Türkmenistanyň Türkmenhowaýollary gullugy halkara howa howpsuzlygy standartlarynyň talaplaryna gabat gelmek üçin Lufthansa Consulting geňeş kompaniýasyndan ýardam alýar. Türkmenistanyň Howa ýollary kompaniýasy Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy boýunça gullugynyň talaplaryna gabat gelmek üçin özüniň howpsuzlyk standartlaryny ýokarlandyrmak maksady bilen herekete geçdi. Lufthansa Consulting kompaniýasy Türkmenhowaýollary gullugynyň Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy boýunça gullugynyň, ýagny ISA'ň 3-nji ýurdun operatorlary baradaky talaplaryna gabat gelmegine goldaw berer diýilip, Türkmenhowaýollary gullugynyň we Lufthansa Consulting kompaniýasynyň bilelikde çap eden medbuat beýanatynda aýdylýar. 13 fevralda ýaýradylan beýanatda ýakynda Türkmenistanyň Milli Howa ýollary gullugynyň Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy boýunça gullugynyň talaplaryny kanagatlandyrmakda kynçylyklary başdan geçirendigi we gullugyň bu mesele ören çynlygy garaýandygy bellenilýär. Türkmenhowaýollary kompaniýasy bu mesele özüniň gysgaly çäre görmeldigine düşünýär. Şol sebäpli kompaniýa bar bolan häzirki ýagdaýy öwrenmek we bu çäreniň düzediş planyny işläp taýýarlamak üçin nemes aviasiýa ekspertleri bilen hyzmatdaşlyk etmek kararyna geldi diýilip beýanatda aýdylýar. Geňeşçiler Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy gullugynyň talaplary boýunça Türkmenhowaýollarynyň häzirki ýagdaýyna sereder. Mundan başga olar Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy boýunça gullugynyň gözden geçirilen talaplaryna we çärelerine laýyklykda netijeli we ýürite hereket schemasyny özleşdirerler diýilip beýanatda bellenilýär. 4 fevralda Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy boýunça gullugy Türkmenistan Howa ýollary kompaniýasynyň Ýewropa bileleşiginiň çäklerine uçýan we bu bileleşigiň çäklerinden ýygyna uçýan uçuşlaryny togtadypdy. Gadagançylygyň takyk sebäpleri ma'lum edilmedi. Türkmen häkimetläriniň bu mesele bilen bagly ýaýradan ilkinji beýanatynda da Türkmen Howa ýollaryna girdilen gadagançylyk we onuň sebäpleri gözgöni aýdyňlaşdyrylmaýar. Beýik Britaniýanyň hökümet web-saýtyna çap edilen habarda Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy boýunça gullugynyň Türkmen Howa ýollary kompaniýasyndan özüniň halkara howa howpsuzlygy standartlaryna gabat gelýändigini subut etmegine garaşýandygy habar berilipdi. Raýat aviasiýasy boýunça ekspertleriň käbirleri Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy boýunça gullugynyň gadagançylygynyň çynlyky problemadygyny, Türkmen Howa ýollarynyň Ýewropa bazaryna hatda tranzit uçuşlary gaýtadan dolanmak üçin 1 ýyldan köp wagtyň gerekdigini aýdýarlar. Bu ören çynlyky mesele bolup, ol uzağa çekip biler. Näme sebäpden? Sebäbi meniň ýadyma düşüşine göre Gadagystanyň Howa ýollary kompaniýasynyň Ýewropanyň howa giňişligine uçmagyna onlarça ýyl gadagançylyk girdilipdi. Ençeme ýyllap degişli barlyklar geçirilenden soňra 2 ýyl öň Ýewropa bileleşigi Gadagystanyň Howa ýollary kompaniýasynyň öz howa giňişligine uçuşlary amala aşyrmagyna ruhsat berdi. Barlyklaryň çäginde beýlekler bilen bir hatarda Türkmenistanyň aeroportlary, Türkmen Howa ýollarynyň administrasiýasynyň işiniň guramaçylygy barlanar diýip çaklaýaryn diýip uçuşlaryň howpsuzlygy boýunça gullugyň ýol başçysy Valeriy Shelkovnikow Nastoyaşy Vremya neşrine 5 fevralda beren maglumatynda aýtdy. Uçur gatnawynyň togtadylmagy netijesinde Türkmen Howa ýollarynyň Aşgabatyň üssü bilen Beýik Britaniýanyň Heathrow we Birmingham aeroportlaryndan Hindistanyň Delhi we Amritsar şäherlerine gatnawy kesildi. 4 fevralda Britaniýanyň Independent neşri Türkmen Howa ýollarynyň uçuşlarynyň birden ýatyrylmagynyň 5000 çemesi ýolawça täsir ýetirendigini çaklady. 7 fevralda Birleşen Ştatlaryň Aşgabatdaky ilçihanasy Türkmenistan Howa ýollary kompaniýasynyň Ýewropa bileleşiginiň territoriýasyna uçuşlarynyň togtadylmagy bilen bagly howpsuzlyk duýduruşyny ýaýratdy. Duýduruşda Amerikan ilçihanasynyň işgärleriniň resmi saparlarynda Türkmen Howa ýollary gullugynyň yerli we daşary ýurt uçuşlarynda uçup bilmeýändigi ma'lum edildi we gadagançylygyň desine güýje girýändigi aýdyldy. 1992-nji ýylda döredilen Türkmenistan Howa ýollary kompaniýasynyň resmi web-saýtynda berilen maglumata görä, bu gullugyň uçarlary arkaly ýurdun içinde günde 5000 ýolawçy uçýar. Yerli we daşary ýurt uçuşlarynyň ikisinde bolsa her ýylda 3 milliona gola ýolawçy sapar edýär. Türkmen Howa ýollary gullugynyň aviaparkynda Boeing 737, 757, 777 ýaly günmatar kompaniýalary tarapyndan öndürilen uçurlar bar.